Türkiýanyň İzmir şäherindäki bir öýde 4 türkmen raýatynyň jesedi doňdurujynyň içinde tapyldy. 3 sansa zenan we biri erkek merhum türkmenistanlylaryň ölümi bilen ilteşikli bolmakda aýyplanyp, Türkiýanyň Çeşme şäherinde bir türkmen raýaty tutsak edildi. Bu barada türk mediasy maglumat berýär. Ene we onuň iki gyzynyň, şeýle-de gyzlaryň biriniň halaşýan ýigidiniň bölekleri bölünen jesetleri 18-nji iýunda İzmir'iň Baýrakly etrafynyň Adalet mahallesindäki iki gatly bir jaýda tapyldy. Milliýet neşriniň maglumatyna görä Gülkamar Hanymowanyň, Leyla we Laçyn Keldiyarowanyň we RN diýilip adynyň hemde familiýasynyň baş harplary berilýän ýene bir türkmenistanlynyň ýakynlary olardan habar alyp bilmän soň polisiýa ýüz tutýarlar. Wakanyň bolan ýerine gelen polisiýa işgärleri ene we onuň gyzlarynyň bölekleri bölünen jesetlerini doňdurujynyň olar bilen bir öýde ýaşaýan türkmenistanly erkegiň jesedini bolsa sowadyjynyň içinde tapýarlar. Olary öldürmekde guman edilýän we Çeşmede işleýändigi ma'lum edilen Türkmenistanyň başga bir raýaty tutsak edildi. Paçygaly wakadan soň Çeşmeň gaçyp gidendigi aýdylýan bu adamyň öldürilen enäniň halaşýandygy bellenilýär. Öldürilen adamlar wakadan öň derman goşulan içki berilip ukladylypdyr diýip türk neşri belleýär. 4 Türkmenistanlynyň jesedi prokuraturanyň derňewinden soň İzmir Kaziýet Lukmançylyk institutuna iýerildi. Türk häkimetleri waka boýunça giň göwrümli derňew başlatdylar. Ýöne türk mediasynda jenaýatyň mümkin bolan sebäpleri barada hiç bir maglumat berilmeýär. Etrapçanyň bir näçe ýaşaýjysy polisiýa işgärlerine salgylanyp, türkmenistanlylaryň anyk kaçan öldürilendiginiň belli däldigini aýdýar. Ganhoryň ilki adamlary öldürendigi we bir näçe gün soňra doňdurja goýandygyny eşitdik. Merhumlaryň Stambuldaki ýakynlarynyň biri olardan habar alyp bilmän soň bu ýere gelipdir. Gapyny hiç kim açman soň ol polisiýa ýüzlenipdir. Waka bilen bagly öňe sürilýän ýagdaýlar ören köp diýip Milliýet neşri Ferhat Özkul adly ýaşaýjynyň sözlerini titirledi. Haberlerini okutkom neşriniň etrapçanyň bir ýaşaýjysyna salgylanyp ýazmagyna görä, jenaýaty amala aşyrandygy aýdylýan adam mundan bir näçe gün ozal etrapçanyň ýaşaýjylaryndan nireden doňdurjy satyn alyp bolýandygyny sorapdyr. Adatlyk radiosynyň bu waka boýunça Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasy bilen habarlaşyp, goşmaça maglumat almak synanşyklary netije bermedi. Türkmen wekilhanasynyň resmi web saytynda görkezülen telefon belgilerine redaksiýamyzyň 19-njy iýunda eden dowamly synanşyklaryna garamazdan hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda Ankaranyň geçen ýyl Aşgabatyň haýyşy esasynda Türkmenistanlylar üçin 30 günlük wizasyz syýahat düzgünlüği ýatyrmagyna garamazdan Türkiýe henidem türkmen raýatlarynyň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy uğurlarynyň biri bolmagynda galýar. Türkiýanyň Migrasiýa Idarasynyň 8-nji iýunda çap eden täze sanlaryna görä, häzirki wagtda 213 miňe golaý türkmenistanly kanuny esasda Türkiýede ýaşaýar. Ýöne hukuk goraýjy toparlar we türkmenistanly synçylar Türkiýedäki türkmenleriň hakyky sanynyň bu görkezijiden ençeme esse köpdigini aýdýarlar. Türkmen hökümeti we medeniýet serişdeleri daşary ýurtlarda kanuny ýa bekanun ýagdaýda ýaşaýan raýatlary, olaryň ýüzüýiz bolýan kynçylyklary şol sanda yurt daşında jenaýata baş goşan, türme batylan, kesellap ýa paçygaly ýa-da käte gümürtük ýagdaýda ölen raýatlary, käte-de öz watandaşlary tarapyndan öldürilen türkmenistanlylar hakynda maglumat bermeýärler. Ýöne türkmen raýatlary barada türk medeniýetinde ýyl-ýylydan habarlar peýda bolýar. Şu aýyň 1-nji 10 günlüginde Stambulyň Beýlikdüzü etrafynda äri bilen kireyne tutan bir jaýynyň içinde 32 ýaşly türkmen raýaty Mehri Ereşowanyň jesedi tapyldy. Şonda onuň ölümine ilteşikli bolmakda aýyplanyp, Türkiýede onuň adamsy Mekan Ereşowyň saklanandygy habar berilipdi.